Hemme salam hanımlar, janaplar, goýmadylan jany ysgamy. Bugünkü PUBG Mobile videomyza däl, bugünkü videomyz biraz ütgeşirek bolar. Nähili video bolar diýseňizler, Prag hakynda aýdyp geçmekçi. Videony gysgaçyk tutjak. Şonuň üçin sırazy geçelim patsany. Biziň kanalyň videosyna girýäňiz, любой birine. Meselem Az1 Türkmenler girdiňiz ordam. Aşagda şu taýda daha fazla gösterdiler, şu taýda geçeňizler. Hemme sylkamy şu taýda badyr görüşüňiz ýaly. Şu taýda Discord'a bassaňyz. Discord. Discord uygulaması başlatıldı diye. Discord'da devam et. Her Discord'da registrasiya etýäňiz, zaýatyňyz girýäňiz, primoy biziň sahypa girip geçýäňiz. Okey? Gelen wagtyňyzda Discord hakynda kıskaca aýdyp geçeýin. Şöyle dip ýapyp bolýar üstlerini gördüňizde hemme zatlary, sahypajyklary, zatlary ýapyp bolýar. Genel söhbet. Bu общий chat. Şutaýa gelýäňizde men Prag'a gatnaşak diýip ýazýaňyz. Berde surat paylaşım, oyun chat, öz aranızda komanda tapışıp bilýäňiz. Komutlar, berde özüňiziň rating zatlaryňyzy bilip bilýäňiz. Berde kim banlatjak ýa-da arş şikaýatyňyz bar şutaýa ýazyp bolýar. Yapıldymy? Genel bitdi. Yapıldı. Praki, düzgünler. Düzgünleri girip okyaňyz. Registrasiýa etmezden öň hemme kimiň ady bir bolmaly diye. Düşündiňiz? Komandasynyň teginiň ady bir gezek oýuna gelmedik ýagdaýynda indi gezek girip bilenok diye. Oýunlarda 18 komanda oýnap biler. Boldy. Gadagan zatlar şular. Zadержка. Men gepde oturan wagtym efirde ene 3 minutdan soň görýändirsiniňizler. Gadagan zatlar okarsyňızlar. Registrasiýa nädip etmeli? Siziň hemmäňiziň 4 kişilik komandaňyz bar. Şonda nädip gatnaşyp bilýäňiz? Registrasiýanyň düzgünleri bir diýe. Näme diýe? Komandaň kapitany, meselem men, Serdar, roster kanalyna girmek üçin gelýäňizden şu genelde şu taýda Prag'a gatnaşak diýip meni ýa moderatorlary belläp ýazýaňyz. Taýda Kerimov diýip ýazsaňyz men çykýan gördüňizde. Taýda moderator diýip ýazsaňyz moderatorlar çykýar. Belleseňiz şolara git ýasap şeýni. Şonu ýazdyňyz, ondan soň size rol beriler. Gelýäňiz rostery doldurmaly. Roster diýilen ýere näme ýazmaly? Приблизительно siz bileniňiz ýaly näme? Team, komanda, tök team, düşündiňizmi? TG, tök. Kapitany tök Tony. Platformasy emulator. ID'si Nika Discord'da. ID'si oyunçynyň Nika tök Tony Discord'da. Sabaçky bilen ýazylýandyr. 4 kişilik aslannoy sastav, rezerv, zapasnoy oyuncusu. Bular näçe kişi? 3 kişi. Ya 2 kişi. Näçe rezerwinizde adam bolsa. Muny bir gezek ömrüňizde bir gezek etýäňiz rostera girmek üçin size roster berilýär. Boldy, roster näme diýmek? Bir gezeklik registrasiýa. Başga manysynda da. Ondan soň her hepde oyunlara gatnaşmak isleýän bolsaňyzlar, näme etýäňiz? Registration diýen ýere ýazmaly. Näme etmeli? Indi siziň komandaňyz tök komandasy, dogrymy? Ve kapitany Tony. Registration'a gelýärden şu näme diýip ýazýar? Ine şunu ýazýar. Tök komandasy komandanyň kapitany şu. Registrasiýa girýärden şunu ýazýar. Men gatnaşýan biziň Discord'yň komandanyň Discord'am şu. Her hepde şu diňe registrasiýa ýazýaňyz. Boldy. Bitdi. Bäri bitdi. Oyun oynadyňyz. Bam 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 fight. Birinci oldunuz 15 bal, ikinci oldunuz 12 bal, üçüncü oldunuz 10 bal, dördüncü oldunuz 8 bal ve 1 kile 1 bal hanımlar ve janaplar. Oyunlar nähili gitýär? Şu wagtlykça Prag oyuna gatnaşmak üçin registration bölümünde, ine şu registration şu taýdaky bölümde näme diýip ýazýaňyzlar karoçy men Prag'a gatnaşak zat. Bu hepde biraz ütgeşik boldy. 4-nji gün akşam 6-da başlaýar registrasiýamyz. 5-nji gün akşam del abet 12'ye çen devam etýär. Oynanacak oyunlar, bir günde oynanacak oyunlar Erangel, Miramar, Sanok, Erangel. 4 oyun oynalar. Kartalarınız sökman suratda yüklen. Results, berde cevaplar belli olar. Düşündüňizmi? Nähili kim nähili oynat? O, bu, şu hemme banlanan komanda berde banysyňyz şu taýda çykar. Ondan soň bäri size değişildi. Serdar Kerimov VIP. Bunu düşündürüp geçen. VIP nähili bolýar? Donat diýip ýazýaňyz chatda. Men efir açan wagtymda ya olmasa efir açmadık wagtymda giresiniz gelýän bolsa, geldiňiz. Donat üçin sylka bastyňyz. Biz komanda üçin meselem men bolajak. Ýazdyňyz. Berde pulny ýazýaňyz näçe? $10 my? $10 lirada näçe öle? 150 lira. Dogrymy? Donata bastyňyz. Nähili zat bilen tölejek. Ýazdyň emailiňi. Boldy. Geçeň tölejek ýeriňi bankyňa ýönlendirýär, bankyňa geçirýär. Bu taýda banky bilgilerini zatlaryny berip öyle diýdim tölýär. Düşündiňiz? Bu da şeýdip VIP bolup bolýar arkaýyn. Ondan soň VIP'de nähili bolýar? Login parol lobby açylandan soň size 2 minut öňünden berilýär. Şu taýda ID pass şu taýda berilýändir. Mana görüşüňiz ýaly. Chatda güleşip bilýäňiz VIP. Berde VIP komandalar men özüm belläp geçen. Şu komanda şu VIP şurada durýar, orada durýar, burada durýar. Düşündiňiz? Голосовой
gürleşip bolýar. Yetkili odalar bu maňa değişli, size değişli däl. Sesli odalar bärde gürleşip bilýäňiz beýleki oýunçular bilen bile. Ondan soň özel odalar bärdem gürleşip bilýäňizler. 2 kişi girip bile, 3 kişi girip bile, 4 kişi girip bile munam üstüne ýapýaňyz bassaňyz. Aýdym eşitip bilýäňiz bärde. PUBG odaları dostlarınız bilen goşulyp birlikde PUBG oýnap bilýäňiz. Başga oyunlar diye AFK alanlar şuraya geçýär. Düşündüňiz? Gysgaça aýdyp geçen wagtymyzda Discord'umyzyň guruluşy şular ýaly. Siz kim öz türkmenlerimiz agzy bir türkmenler bolup galalyň türkmenlerimize dünýä turnirinde, türkmenler arasynda geçen dünýä turnirinde sizem gatnaşmak isleýän bolsaňyzlar hemmäňize garaşandyr. Hanymlar we janaplar, indik videolara görüşençek özüňizi goýuşdyrdyn. Playsafe YouTube kanalyna agza bolmasaňyz agza bolun. Kommentlarda düşünmedik yerleriniz bar bolsa belläp geçin. Ökmen sonra düşündiririz. Ciao, bye bye. Hoşça kalın.